Aý indi owalky käfi boldy-da indi owalky pikir ýok bar. Bagt gerek dälki, jogap jedel gerek däl. Küllen iki iki ýol iki Meniň jogabym gerek däl. O hadys mutlak, o hadys mutlak Kureýbiň hadysy mugaýýed ony gaýd edýär. Ol mutlak gelipdir. Men saňa bir kitap teklif et diýseň edeýin öz eden amalyň köp amally Hanefi mezhebiniň zahyr kowluna muhalyfdygyna. Jedele girmäli biz hemmesini mutabak edip otyrys. Sen illa billa şu ýerde rajyh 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 aýa şu ileri çekel a rajyhly seniň meniňçe rajyh merjuhy bilmeýämi sen Abdulkadyr a ýok men mujrilik diý mujri men Abdulkadyr ahun tagsyr Abdulkadyr ahun tagsyr senet getirdi aýa Abdurrahman ahun kendi Abdulkadyr ahundan Biziň jemagatlarymyzyň içinde hatda är-hatyn arasynda hem yhtylaf bar, ýarjan agzyny açypdyr, agzyny açmaly, bu gün eýýamyl meniýede haram diýip büje gürrüňler gaty biziň çaýyň doly biziň garym. Biziň jemagatlarymyzyň içinde hatda är-hatyn arasynda hem yhtylaf bar, ýarjan agzyny açypdyr, agzyny açmaly, bu gün eýýamyl meniýede haram diýip büje gürrüňler gaty biziň çaýyň doly biziň garym. Men saňa ýek kelam bilen jogap bereýin gardaş. Elan jedeliň eşegine münüp durmuşdy. Abdurrahman Teňli jedeliň eşegine münüp.